diş soğurucu ve gazna oğrusu Haramdağ Berdi Muhammedov öz doğulan gününü bir taraftan Mahtumgulynyň derejesine yetip bolmajak döredüjülük we şygyryýat mirasyna beýleki tarapdan bolsa insan taryhyny medisina uğruna kazanılan üstünlüklere, yani bu ägirtlere ve açışlara şärik bolmak niyeti bilen Mahtumgulynyň hem de medisina işgärleriniň bayramçylyk günlerini öz doğulan gününe has ýakynladyp bellemeletdi. Beýtmek bilen Haramdağ biziň halkymyzyň hem de dünýä jemgyýetçiliginiň aňyny bulaşdyrmak isleýär. 2017-nji ýyldan başlap Türkmenistanyň medisina işgärleriniň bayramçylygy 30-njy iýuny bellenýär. Türkmen edebiýatynyň beýik klassik şahyry Mahtumguly Pyragynyň belli günlerini hem goşadyrmak üçin mejlisiň haýyşnamasy esasyna hakykat ýüzünde bolsa diýdim zoruň islegi boýunça üýtgedildi. Owal 18-nji maýda bellenilýän konstitusiýa gününe gabatlap 19-njy maýda bellenilýän Mahtumgulynyň poeziýa gününi süýşürip 28-nji iýuna, ýagny diktatoryň doğulan günü bolan 29-njy iýuna dulleşir goňşy edip goýdular. Netijede 28-nji, 29-njy, 30-njy iýun günleri her ýyl Türkmenistanyň medeniýet günleri bahanasy bilen geçirilýärligine garamazdan iş ýüzünde bu çäreler yerlergeme keseline uçuran diktatoryň beýikligini we şan şöhratyny dawarlandyrýar. Kime şan şöhrat gerek, kime bolsa pul. Häkimeti basyp alan diktator bolsa bularyň ikisinin bir wagtda häziriň özünde we çen çaksyz bolmagyny talap edýär. Adam kalby näçe pes bollugyça ol şonça da öz burnuny, tumşugyny asmana tarap, ýagny kalbyny asla ýok derece tarap tutýar. Omar Hayyam. Adan yolu, adan yolu atlanan